Ey hakıl zamanında yaşayan, öýüň içi arameşde durur ýanyk, şoňa ýok işgali ýok, beşlik diýdiň beşlikden, altlyk diýdiň altlyk derin nimella. Emme şundy. Bu sende men hemme zadyma gir berýän näme işgali bar men dörtlik dinim diýse, eğer hamany içinden bir zat bolul pikir haraplyk barda, eğer pakiriň pikir haraplygyny öňküden metir artdyrýady. Öňküden metir muň içinden gan geçýärdi. Bu aýdyp bilen agahym için näki zadyny, ýa pakiriň beýany ýok, ya aýtmana çekinýär. Hiç kime de aýtyp bilmeýär. Öl enatasyna, gaňyna gaýnatasına, ahunyň ýanynda da aýtyp bilmeýär. Emme içinden bir gayret ba, hamana şu dörtte çyksa falan denany bilen gitýär, ya şoňa ýüregi ýanýar. Açyk aýdyn meseleni. Ya dörtte gitse hamana şu hyýabanyň başga bir erkek çykýarmyşdyk. Şoňa öz ýanynyň fikri harapmışdyk. Ya her näme bolsun delili. Pakiriň içinden bir zat aýlanyp ötýär, megir şoň şerik zindegisi, megir şoň zenanasy şoňa hemkary etmelärmi?